Bagtymly pıragy. Delalet ýagşy. Asla adam zada ajysez urmaň. Pakira meskine delalet ýagşy. Bahile uğramaň güler yüz vermäň mühüm bitirmäge kipayet ýagşy. Yetimi göreňde güler yüz vergil. Gollan gelse oňa tagam duz vergil. Bir gamly göreňde şirin söz vergil, entäni gollara himayet ýagşy. Ýigit olur söze eýlese amal, gollan gelmez işe etmese jedel, Allah'nyň emrine kılmagıl bedel bege berem, şaha adalet ýagşy. Gariplik bir dertdir, adam öldürmez. Öldürmese dirilikde güldürmez. It hem arraklygyn gurda bildirmez, elbette düşmana siýasat ýagşy. Magtym oly şükür şirin til verdi. Şejerler gögörüp semer gül verdi. Görogly reyhana niçik yalvardy, amanlar diyene diyanet ýagşy.